bağışlarımız, sağlamdalarımız, Qoşkoyunun kahramanları. Şeýle adamlaryň birim häzir aramyzda ýok. Azaýyp başlamyň biri döwletçiligi ýokdyrdy. Döwletçiligi ýokdyr fakynda Türkmenistan radiosynyň şu goýdaky berilen getmişlikleriň birinde rus dilinde biz ýatlapdyk. Şu hakynda gurrun edilipdi. Ýong radioda ýanglanmayan aýdymlaryň käýeri ýanglandyrylypdy şonda. Son dinleyijilerimizin köpsi gowup durlar edilen gurrun. Ol eşitirilen aýdymlaram. Biralary şonu ören gowy diýipdi, ýatlaňlar gowurly täze tapylan aýdymlary eşitirmegden ören gowy diýip aýtdylar. Zaňa da aýtdylar, gelip aýdymlar bar. Soňa ýaly dinleýänleriň biri belli başlamyň biri aman gowuşudy. Bir häzir soňla gurrunda şu otyr. Amanyna döwletçiligi bilen sizem belli bir ýyllarda, belli bir öwrünlerde tanyşyp görerek ýysaş görüpsiňiz. Şu hakynda sizem özüňizde baran käbir ýatlama, täýirleňiz bolsa gurrun berdiňiz. Hudaýly döwletçiligi doğrudan talantly başydy. Ýöne ömrüňi eken neretden hemme etşek güýjüniň ýetýän atlaryny etmäge ýetişmedi. Men döwletçiligi bilen ilkinji duşum 1959-njy ýylda bolup geçdi. Şol ýylda anha Aşgabatyň Merkez Teýil bagyna ýaşlaryň festivali geçirilýärdi. Şol konsertde de bolsa menim aýdym aýtmaly boldum. Şoň bilen birlikde de men hem gyzam çalýardym aýdymyň başyndanam. Ondan soň öz deňduş aýdym aýdýan oglanlarymyň ýanyna gowun berýärdim. Ne şol ýagdaýda birden ýanyma bir el dutarly bir ýigit çykan oglan geldi. Geldi de meniň şonu özüni gyzakda gowy bermegim haýyş etdi şol çykyş edenler. Menem bu ýigide radylyk berdim. Ondan ikimiz oturup şonuň aýtjak aýdymny bir öňünden gaýtaladyk. Gaýtaladyk ýygynyň ýanky ýigidiň nowaty gelende biz onuň konsertde çykyş etdik. Şonu ol ýigit şo senemiň diýen halk aýdymy aýtdy. Siz sarandarlyk etdiňiz. Menem şo gyzakda ýanyna sarandarlyk etdim. Şonu ýadymda galanlar şeýle bir şowkunly gowy aýtdy şonu. Ýa-ki dinleyijiler muny gowy kabul etdi. Şeýdip onuň şol konsertden soň näme herimiz bir ýany biz o bir-birimiz bilen daqşy etip aýryşyp gitdik. Iş güýç bilen näme şo aýryşyp gidildi, onu biz bilen daq bir-bir. Ondan şo ýyllardan soň epesli ýyl geçdi. Ay ben näme şüýşä okuýurdum bu kanyny şüýşä soň armýa geldim. Men bir gün radiodan dinläp oturdum boly, bir kuşdan aýdym aýdyldy. Şo gödel tummoryň nary, garala mihman bolsaň daglar, ýene bir aýdym. Onuň munyň aýdýan bilen ýanky gyzyklar gördüm töweregimdäki dinläp oturanlar bilen. Olarlar dinleýän eken bir döwletçiligi ýokdyr, şo gowy aýdymlar bilen halka özüni tanatdy diýip aýtdylar. Şonluk bilen onuň muny şu deňduş oglanlardan soraşdyryp ýedertirip gördüm. Bu şol 59-njy ýylda meniň gowun ýa-da maksim bolup çykdy. Anda ýanky aýdýan gurrunlama baryp 60-njy ýyllaňçy. Ondan ýanky o döwürde men özüm efirde halk tanalýan aýdymçy bolup gördüm da. Wagtdan belli bir aýdymdan Marna Gülhanym diýdi. Bilbil gördüm, aýdyp gördüm. Asylmalymy diýen aýdymlar aýdyp gördüm. Ondan bir soň döwletçilerin neresinde başga da kän aýdym ýazardy. Bir eşdildi, soň afat diýdi. Ondan ýene bir topar gowy aýdymlar, Bibizan, şeýle bir mäherli gowy maral, şunuň ýaly gowy aýdymlar bar. Ýani bu öýüli boluşly bir hili ýa tebiği bir hil öýüli boluşly ýerine ýetirjiligi bardan. Şeýle ýa aýdymlaryň gutornukly, şeýle kämilleşen aýdymlar döredürdi. Ondan belli bir wagta ýetende men ölümüm bir näsaglyk bilen aýdym hady goýmaly boldum. Kıyın orada yani. Ondan döwlet geldim, şo daşkulokdan eşdildi. Olup ne hata olup şeydi, ağrıdan üzdü.
Onun köp ýyllar Ýönüşet radioda bir ýerimiz eşitip hem goýdum. Gaýwany tanalýa, orgolmy da moýly. Ondan şu soňky ýyllarda ýene täzeden men aýdyma başladym. Onun şol tele ekranlar üstü bilen gawat geldim, onu görsem döwlet geldim başlanýar. Onun mulen 89-njy ýylyň ýadymyzça 29-njy maýynda şol opera balet teatryna bagşlanan birinji gurultaý boldy. Şol gurultaýda ýa-ni döwlet geldi bilen biz duşduk, oturduk. Öýlara pikir alşdyk. Şonu o nerese şol 4 sany efire ýazarmak üçin taýar aýdymyň bardygyny aýtdy. Şol ýazarmak üçin sağdan ne gerek, gyzakçy gerek däşi. Näme bagşy bolsam gyzakçy bolsa o bolýar. Onu şo gyzakçy bir gawat getirip bilmeýänligi barada aýtdy. Gyzak meselesi bolanyň bilen kösenýändigini aýtdyk, dogry aýtdym Allah. Aşeýip onu kimi bir ýeňilrek zerişdi. Onun şoň agşamam konsert boldy, bagşlanan konsert. Sonra men çykyş etdim. Emma döwlet geldi, bilemek näme sebäpleri barap çykyş etmedi. Şeýdip ýene aramyz asyldy. Ýene daşkulokdan biri-birimiz barada eşdilýär. Mana golaý bolalım. Ama golaý gatnaşandak da biz. Ona şeýdip daşkulokdan soň yaranak diýip eşdildi. Soň birine neresi aradan çykypdyr diýip eşitdik. Aşo döwürlerim edebiýattyň oduň sahypalaryna döwlet geldi barada ulkan makalada çap etdiler. Beýnansbiller hem döreçiligi barada, awaşlygy barada neresi. Ana muny okuduk, beýnandy. Ana onun şo ýagdaýdan soň ana ýa-ni ýakynna, ýa-ni Hudaýa sen aýdyşyň ýaly. Ay bir ýeňilrek radiodan dinläp öz başda buýman ýörken birden Rus gepleşikde Allah ýar şerife söz berildi we döwlet geldi barada aýdy berdi. Ýa-ni döwlet gelin şeýle başlygy barada, şeýle talatlygy barada, adam kärçiliginiň şeýle mulaýym gowlugy barada. Ondan şonuň ýa-ni halk arasynda aýdan aýdymlaryndan biriniň şu getirilenini ýa-ni şonu dinleýän getirenini aýtdy. Ondan şol göýberdiler şol aýdymy. Bir gözü gatmarymrak şo oly naragazy diýip o düşündirip aýtdy da, naragazyndan aýdym etdi diýip şol. Ondan muny men dinledim onu. Dogry kulağıma gat hoş ýakdy. Öýdi şol öýmanda bolny çatrak ýadyryp näme şol şeýle şu bak diýede. O şeýle o güýçli hoş ýakýa kulağıma. Ondan men onu pikirim edemek, ol aýdym soň eşdiler, eşdilmedi. Näme bolýar da şoň ýaly. Bir tapar goýberler şoň bilen ýatgaly. Ondan şu döwlet geldi neresi şo eden adabyny men halka olaýdan eşitdirmek üçin şonu üstünde täzeden işlemäge başladym. Ondan muny heňini edip ýa-ni öňüňe gornaşdyrdym men. Şol ýöne döwlet geldiň edýän perdelerinden çykman. Şo öýdüň şonuň aýdym edip aldım men. Ondan bu sözlerim dogry ýadyma düşüp duran. Bir tapar eşitdiňim bilen. O türlü halklarda da ýa-ni türk dilini bilýän halklarda şol aýdym aýdylýar. Erti öz boşlaýdy, ýelpederim diýip. O bütün halk bilýär onu. Köp nusxasy var. Ondan muny şol o sözi ýadyma şuna çağalyk ejeti atla diýär, çağalyr bir ýerine atla diýär. Şeýle muny oňortugymça aýdym etdim ondan. Ýa-ni İhadi ýönkü döwlet geldi aýdym ol üýtgän. Emma sünnüledim de. Doğru. Timarladım. Ondan muny şol hemişeki talanlaram Atabliýew, Ýolaman Nuriýew, ne şulara görkezdim. Görkezdim bularym şeýle golladylar. Gerek ýerini öýlerim, o jagaş ýerini düzeltdi, bu jagaş ýerini timarlaşdyr, şeýle köplük bilen habar aýdym boldur. Ýolaman Nuriýew fiýanty aýdymy maňa ýazdyrmagy maslahat berdi. Şoň maslahaty bilen
Bunu gowy edip ýa-ki taýýarlanlyk iş bolup, ondan ha şoğrayda radio efir sürüp onu ýazardyk.